Türkmen hökümeti bu ýylda hem buğday plan borçnamasynyň ýerine ýetirilendigini oglan etse-de paýtaht Aşgabatda un gytçylygy we gymmatçylygy dowam edýär. Şäher ýaşaýjylary bar bolan unyň hiliniň pesdigini, ýyklanynyny we içinden möýrmöjek çykýanyny aýdýarlar. Muňa garamazdan resmiler ýurtda azyk howpsuzlygynyň öpçüne edilendigini öňe sürýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy döwlet ýeçiligindäki dukanlarda unyň sowdasynyň gümürtük ýagdaýda amallaşdyrylýanyny habar berýär. Ol paýtahtda döwlet bahasyndan un tapdyrmaýanlygyny, sowda tekçelerine 1 kilogramy 15 manatdan satylýan unyň hiliniň pesdigini habar berýär. Unyň 1 kilogramynyň döwlet bahasy Türkmenistanyň 1 manat töwereklerine bahalanýar. Ýöne hususy sowda dukanlaryna we marketlerde Gazagystanyň we Russiýadan getirilen unyň 1 kilogramy 25-30 manatdan satylýar. Uny arzan satyn almak istedim. Aldym we 15 manatdan satyn aldym. Ýöne ol unyň ýygy bar we içinden möýrmöjek çykdy diýip bir paýtaht ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlyk radiosyna paýtahtdan gelip bolşan videoda we suratlarda unyň içinden çykan möýrmöjekleri görmek bolýar. Indiki sapar uny 1 kilogramyna 25 manat töläp marketden satyn alarnyp ýerli ýaşaýjydýar. Habarçymyz beýleki käbir azyk harytlarynyň öpçünçüligi barada habar berdi. Ol es satyn almak maksady bilen bir bazaryň es satylýan sowdany kodyna barypdyr. Ýöne sowdan tekçilerine 1 kilogramy 10 manatdan diňe süň satylýanyna şaýat bolýar. Satyjy jylky etiň tapdyrýanlygyny, özüniň bir et satylýan dukanyň telefon belgisini berip biljekdigini aýdýar. Satyjynyň sözlerine görä ol dukanyna süňkli et 75 manatdan, jylky et 95 manatdan satylýar. Bazarda İrandan getirilen kartoşkanyň 1 kilogramy 7 manat 80 teňe, kelle soğunyň 1 kilogramy 4 manat 30 teňe. Şondan soň habarçymyz Güldemin atly täze açylan bir sowda merkezine barýar. Bu sowda merkezi ýarym ýyldan gowrak wagt mundan ozal ulanylmagy berildi. Resmi metbuata görä Aşgabatyň Magtymly şaýoly bilen Taslama köçesiniň çatyrygynda ýerleşýän Güldeminiň geçen noýabrda geçirilen açylış dabarasyna prezident Gurbanly Berdimuhammedow gatnaşdy. Bu sowda merkeziniň açylyşy Aşgabatda Alabay heykeliniň açylyp ulanylmagy berilen gününe gabat geldi. Biziň habarçymyz Güldemine bahalaryň ören ýokurdygyny habar berýär. Birinji etajda azyk dukanlary ýerleşýär. Bu dukanlarda meselem 1 litr zeytun ýagy hiline görä 180-260 manat aralygyna bahalanýar. Iň gymmat zeytun ýagynyň bahasy Türkmenistanyň iň pes aýlyk hakynyň tas 3/1 bölegine deň bolýar. Russiýada öndürilen unyň bahasy Güldemine 29 manat 90 teňeden satylýar. Habarçymyz sowda merkeziniň ikinji gatyna haly we egneşik satylýan dukanlaryň ýerleşýändigini habar berýär. 3-nji etajda çağalar üçin oýun meýdançasy we restoranlar bar ekeni. Habarçymyz çağalara niýetlenen meýdançada 30-dan gowrak oýun maşynynyň oturdulygyny, ýöne ol ýerde özüniň bary ýogy 5-6 çağa duş gelendigini aýdýar. Sowda merkezini görmäge baran adamlar ulakan oýun meýdançasyna boş duran oýun maşynlaryny görüp bu kartinany ören gustoly häsiýetlendirýärler. Ören ajaýyp merkez, ýöne ören gustol diýip sowda merkeziniň bir mehman aýdýar. Türkmenistan ýa bir näçe ýyl bäri ýeti ykdysady krizisden ejir çekýär. Döwlet telewizionyasy Güldemin ýaly ýokary amatlyk bolan sowda we din jalyş merkezleri barada wagtal video reportajlary efire berýär. Ýöne paýtahtda satylýan peshili unyň ýygy we onuň içinden çykýan möýrmöjekler barada habar bermeýär. Ýokary amatlyk bolan desgalarda döredilen şertler ilatyň aglawa bölegine el ýeterli däl.